Salam qadarly watandaşlar, salam mehriban illeşler. Men şol dülkü eden ýalgymda birazjyk gatrak gidipdirin, sebäbi içimiň ýanyjyny gaharma özüm bäs gelip bilmedim. Ýöne ol oglançygyň öldürilen şol Süleyman atly oglançygyň ne haqqany yerde yatmalylar. Men iklenjige de şu ýazyny edýän we hemmäňizem şol ne haqqanyň yerde yatmalygy üçin görüşmäge çagyrýan. Hemmäňizi her kim elinden gelenini etsin, başardygymyzdan ýokarky adalet sudlaryna ýazmaly, baş prokuratura ýazmaly. Türkmenistanyň içindäkilerem aýygallygyna hat üstüne hat ýadyň şo ýerek şo ýalyky ne haksyzlyklar, edenetdilikler bolmaz ýaly. Biz hemmämiz häzir görüşe galmaly, aýaga galmaly, görüşmeli. Bu edýän işlemimizi, edýän ýazgylamazy, videolamyzy bugün bolmasa ertir şol Süleymanyň ejesi kakasyna, dogan garnaşlaryna birden bir ýetirir diýip men umyd edýän. Bu enesi atasynyň garnaşlarynyň ýeke dälligini bizem siz bilen diýmek isleýän, siziň hem agyňyzy bile aglaşýanlar diýmek isleýän. Şonuň ene atasyna we özümiň şu zatlara garşydygym üçün garşylygymy görkezip menem aşlyk yglan edýän şundan başlap we siziň hemmäňizem şu görüşe çagyrýan. Elbetde men bilen bile oturup aşlyk çekin diýemok. Sizem her kim öz başardygyndan video çekip ugrasyn sesli ýazgy edip ugrasyn ses ýazgy ýa bolmasa plakat tutup duruň ekranyň ýüzüne bu ne haqqany yerde galmaz diýip ýadyň bolmasa bu haram bolan tohumlaryna nälet diýip ýadyň diktatura garşylygyny görkeziň şol ýaly edenetdilik mesligine çydaman adam öldürip başlananyň iň soňunyň geljektigi barada bulara da çäre görüljekdigi barada ýadyň garaz her kim plakat bilen çykdyn, ses ýazgy edip çykdyn. Bir ýerde oturmasyn millet, türkmen, hemme ähli türkmen millet we men ýüzlenýän gaýrat edin adamlar şu zady ýerde goýmalyň, şu ne hak dökülen gany ýerde goýmalyň, ýerde ýatmasyn. Gelin hemmäňiz goşulyň iýdigderli videolar ugradyp duruň, biz garaşýas siziň videolaryňyzy. Menem özümiň şu rejime, şu bolýan işlere, ne haksyzlyklara özümiň garşylygymy görkezip menem aşlyk yglan edýän. Bu zady etmek bilen, bunu etmek bilen men şol öldürilen çaganyň ene atasyna bizem siz bilen dirs diýmek isleýän, siziň agyňyzy bile aglaşýanlar ýeke dälsiňiz diýmek isleýän ene şol sebäpdenem şu görüşe başlaýar. Onu näme adamlar, qadarly watandaşlar, gaýra durmalyň, goşulalyň, hemmämiz gelin goşulyň, her kim öz başaranyny etmeli. Şu ýerde her kim öz wyjdanynyň bardygyny görkezsin. Bir azajygam bolsa wyjdanyňyz galan bolsa, näme başarýan bolsaňyz ediňine şutaýdy. Şu dünkü ýazgymdan soň eýýam maňa New Yorkdan jaň geldi. Şol bütün milletler, Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne baryp bizem protest edeliň diýdiler. Benim bolýa hany howa birazjyk ýylasyn ondan gider diýdik. Ene görýäňizmi adamlar eýýam şol wyjdany bar adamlar eýýam jaň etdiler maňa. Şular ýaly teklip bilen. Şoň üçin bu görüşi dowam edeliň. Bular ýalda bolmaga hakam ýokdur. Bolmalam däldir. Bolmagyna biz ýol bermeli däl şabatlaryň bolmagyna. Haýygaçyna beýdip adamlar edenetdik edip bermeli.
Ol bir tok del, it del, guş del onu alyp bir öldüräýär ýaly. Ol adamyň jany ahyryn. Bu zatlar biz beýdip goýmalylar. Biz göz yumsak ertesi gün bu ölümem köpeler. Şoň üçin uly goh galyryň. Bütün Türkmenistanyň içi bolsun, daşy bolsun, daşarutlar bolsun, şul ullakan sebäp adamlar. Siz aýyga galmagyňyz üçin şul ullakan sebäpini çagan ölümi. Bir güne çagan ölümi näşe. Size ullakan sebäp şu aýyga galmak üçin. Bundan beter başga sebäp bolmana haky ýok. Bundan beter başga sebäp bolmana haky ýok. Onu ahil eden etdilikmişin biriniň çagasyny alyp öldüräýmek. Şol adamyň nakazanyasyz jezasyz galmadlygy üçin biz şonu hökmen jezalandyrmaly. Şol adam tapmalam jezalandyrmalam. Şoň üçin hemmeňiz aýaga galyň, nähe video çekip bilseňiz, sesli ýazgy edip bilseňiz, uradyň bize gayrat edin adamlar, görkezin özüňiziň wyjdanyňyzyň bardygyny. Sizem özüňiziň türkmenligiňizi görkezin, suwut edin. Ine menem aşlyk yglan edýän. Bu da men öz başlyk, öz içimden gelen göreşine şular ýaly. Bolýa adamlar, hoş sag bolun, ýene görüşeriz.